Aslında bu zatlar o erki üçündürediler o ne çok iyi reklam eder bu zatlar. Kim tardı meni gollan şu zatlar yani üçündürediler. Bugün kapzorda men görüsmelen top 5 nijni biliyor. Birinci. A Ongarlan kızılma biliyor. Biyokordakine görýäňiz ey günüňiň Hudaý saklasyna beýin barýaňyz ey gutardyňyz hapsy mara sana hem aljak bir imanly adam malla Hudaý kessin o utanyň zok mediýa reklamaňyzdan aya 5 milyon 1000 manat size berýän bolsa ey 1000 manat üçin beýip bermäň o sen özüň haýsyn giýýäň şu tursyklaň lipçiklaň haýsyn giýýäň utana ýaly deňje Hudaý kessin o ejeň Tordun Allah erkek galay. Bugün biri ertir yarın bağlarım barın ejen. Başlayan nesip o garaşın. Uturun vazı o bir gayrat tolun o Hudaý kessin o vara. Utuna o ilin sen yala vara garadakma çekip doğru o 5 milyon ejen. Sattın o erkek gal. Aşaktakin kesýän ejen. Bir adyň onyň o dalba yok bilet. Zaňa sawurna lazan. Sağ olun. Янардак 77. Bulando dağı näme? Men dudağıma men 1000 töledim. Każda procedura $1000 töleýän dudaklarıma. Sen eğer pulun bolsa da ты бы тоже платила. Только senin pulun yok, поэтому sen bana hate yazıpsan. Eğer pulun bolan bolsa ты бы не пряталась там за фейковым аккаунтом. Будут деньги? Напиши мне, я тебе отправлю своего косметолога данные. Karaçı burada da üns verdim. Arada bir oğlanın gürleşmelikte yani bir ukaja ödeti kafeye gitti onu eylak beylak düşürüyordu kömeği ödeyken de pul kömeğinden o kalkayın olun. Lili boyur meselemde kömeği ödeyip durdu da. Ay son menen bu oğlana kızıklanıp başladım bir hile. Gönlüm açayın ne kov oğlandır da desem. 3-4 gün geçen sonra uyutka avurada avul. Canalman, can etmen, günde büyük can edip. Bela işte can ederim, yüzüme çürüyorum oğlum. Salamu aleyküm. Bir ayın devamında ben seni söydüm deyip ettin mi? Köyün ölürüm deyip ettin mi? Hey Allah can ey. Kılım ben özümden başka. Üyümdekiler son pisiklenme. Şolardan başka birisini söymeyene alergiyam var. Oynap gel. Şu sözüm käbir enatalara degişli. Enatalar bir oğluňyzy, gyzyňyzy ýetişdireňizde narmany ýetişdirip, narmany terbiýe bermeli. O gyzyňyzy ulaldan olsa eşigini zaten çalışanına ay ya zat dip ayıp utanca öğretýäňiz oğluňyza da azajyk ayıp utanca öğredin. Ýok beter oğluňyzy gowaryp götünden galdyryp özüňiz kiçiklikden azdyrýaňyz. Oğlum daýyň onyň orka, munyň orka zat dip vay onyňa döneýin, munyňa döneýin zat dip. Onu nädip ol oğlun o çağa olalan soň normal oğlan bolup ýetişmeli. Bir haram oğlan bolup ýetişýärsoň şu ay ya dip utançly ulaldan gyzlangyzy azdyrýarlar. Soňa vay näçe beýle bollyka bu çağa zat diýäňiz. Özüňiz başdan terbiýe bermeli, azdyrman, onyň orkaz daýap, munyň orkaz diýmen. Özüňiz götünden galdyrman. Onyp çekip onsuny ýolmaňdan im terbiýe beriň azajyk. Oň nämesine gowanjak o zadynyň oň. Agay deýmäýin diýdim, mon alaýdyňyz. Seredin. Şu balamyz şorlaýança işleýär. Bakın. Näçe staýlaryny göreň dokda 2 sana TikTok'a surat goýýas bolyn. Gyýdyň TikTok'dan aýyrt diýip ejem aýlaýaňyz. Türkiýede şunýalak şorlap zat edip işläp gördüňizmi siz? Seredin. Şorlaýança işleýär. Temizlik uborkazat etýänden näme üçin gözüňiz görenok? Ýöne TikTok'a 2 sana surat goýup ýolla düşäýsin. Ana gyzyň aýlanyp ýör. TikTok'dan suratlaryny aýyr. Näme üçin gyzyny ubork etdirtmäne uğratma diýen dok. Diýjek sözüm ýok. Şunýaly şorlap işlenme insan köy 11-nji klaskam otoga gidipdim. Şonda ýadyma düşýär şunýaly şorlap işlänim. Seredin.
Ağı berde aylanıp görem zok biz. İşleyen wagtymyzam görüňe. Şu şorlayançak işleyäs biliveriň onu. TikTok'daki goýan suratlarymyz bilen işiňiz bolmasyny. Käbir kişi aýtjan. Kim aýtjanymy kimiň öňünden çyksa özleri biler. TikTok'daki goýan suratym bilen işiňiz bolmasyn. TikTok'a islan wagtym girerim, suratam goýaryn. Ýöne arasynda şunýal işleýän wagtlarymam görünýär, bolma? Salam alik. Mehriban doğunçuklam. Otuňyzy sagaman. Janyňyz sagmy gowumga ýagdaýlaňyz. Menem çaýym alyp siz bilen gıybata başladym agay. Agay. Taşetsin. Aralıkta nemetdim o. Aralık çıkılma diyen edilmedi o neme. Daim nemen bir neme dip yattır. Gittin mi dip yattır bana. Neme men erim taşlap gittim. Mi heleyi olacak mehribanım. He? Ya qolcu heleyi tapacak menem erimi köp görüyen ötken canlıqın. Ağay şu ad taşlap gider yalımı. He? O çıkmadan bir gün çıkmadan iki gün çıkmadan hokmadan gitmem mi kayın? Ya erkek heleyi nemetmelim bir barmam neyir bir düşüneceğine bir hitçeklatda kevirler. Şunu görüyen o daim neyemem yadan. Yok men erine heleyi olacak sen gidiverdiysen hemen gidiversem ol ya. Çağalarım taşlıcık karaz 5-10 deyin çalarım kelle deyin çerer. Yok sen oturun yerinde men heleyi ol bile mok deysen oturmalı ol ya neyme deyim men. Maslahatlaşmana gel çay öyle. Bir kese çay mı içerdin ayarım görürsün. Gurlaşırsın bir alalaşırsın. Yok men erine heleyi olacağından senim şoluydan girip çıkıver karaz men sen işleme kömek ederim. Sana da deyin çor deysen men yatacak deyince malcak sen çağalanma seyret kırmı kırcığımı karaz. Erme heleyi olla mene gidiverim. Yok sen gidiver men arkayın şoluya ornap erine heleyi olur yene deysen men gidip deyin çalacak. Canlıqın bir 5-10 gün karaz vara. Gel çağa mine. Şu ağlayanlara seyretmelle heleyi olsan o mehribanım. Qayıvan oynatmalı. Ağayda adılar kaçyanızda. Hova mehribanım. Şunu aytayın dedim. Karaz. Kimde kim o erme heleyi olası gelip meni uğradası geliyen olsa gelivermeli yani mehribanım. Hova. İtega ergide bak erma telavi. Kuday takladım bolmasın istatı edir erim yok kolumda. Bu çağalar bile şu kokları isteyen olsan mehribanım eğer almaz. Men pikirim. Menem barman. Sebep deysen çağa fana seyret mehribanım. Barınız höyün ağay. Bunlar kovam görüyen men çıkardırarım. Eğer gitmen arkayım olgayım. Oturan yerime oğlum ne diyeyim edenden. Sağ olun sağ oturun. Sağ olun bir görüşürdürür ne diyeyim edenden.